yolu mün yıllıklara dovam. Oğuz yolu ağzı birliğe rovan. Senası dillerde yanlanya öğran. Oğuz yayı adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelamı. Yayı baştır okuy ilçi Oğuz'un. Pendi kem olmasın dağdan doğumun. Ata baba felsefesi kovumun. Oğuz yayı adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelamı. Oklar cem olanna heri dövülmez. Bütövlük dünyadadır dövürlün. Ağzı birlik nişanına öğürlün. Oğuz yayı adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelamı. Yaydan çıkan oklar gaytmaz garadan. Ok kulludur, hemrasıdır yaradan. Ulu sili bir ağzı karadan. Oğuz yayı adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelamı. İyiller ceviz olsa maksatlar murat. Hak söyün kişiden qalar yağşı at. Himayet islene çelgi güç kuvvat. Oğuz yayı adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelamı. Dessurdur gök bilen zemini bağlan. Siyaset köngüllün küysünün ağlan. Ilahdan peşkeş üytkoşuk hal var. Oğuz yayı adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelamı. Çağı yayran ilim coşğa kalp bugün. Adın zavıd etmiştir törün kalpların. Dostluğun eyledi dünya halkların. Arka dağın insan perver kelamı. Oğuz yayı adalatın kemani. Salam mehriban parahatçılığın yaş çaparları akıl payhaz bähleşigine gatnaşyjylar, hormatly myhmanlar. Bugün biz hormatly prezidentimizin ýürüýtek karary bilen Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklar institutuny täze döredilen yaş diplomatlaryň mekdebi tarapyndan gurnulýan parahatçylığın yaş çaparları atly akıl payhaz bähleşigimiziň ikinji tapyryna başlaýarys. Akıl payhaz bähleşigimiziň ikinji tapyry Parfiýa we Hun döwletleriniň diplomatiýasy hemde diplomatik depler atly tema bagşlanýar. Bilşimiz ýaly Türkmen halkynyň gadymiyetde şöhraty dünýä ýaýran Parfiýa döwleti, Hun döwleti Türkmen halkynyň diplomatiýasynyň taryhyny parahat süýjülikli, insanperwer gatnaşyklary ýola goýan döwletler hökmüne tanalýar. Hormatly prezidentimiz özüniň parahatçylyk sazy, dostluk doganlyk sazy, Türkmenistan bir taraplyň mekany, Türkmenistan Büyük Köpek ýolunyň ýüregi atly kitaplaryny Parfiýa we Hun Türkmen döwletleriniň goňşy döwletler bilen alyp baran parahat süýjülikli gatnaşyklary hakyna giňişleýin maglumatlar berýär. Hormatly prezidentimiz özüniň Çay, Milhem hem Ilham atly kitabyny Büyük Köpek ýolunyň mühim çatyry hem Türkmen ýyly, Türkmeniň ýaşaýan ýurdu bolupdyr. Bu ýoldan ilkinji kerwenler gatnap başlan döwürlerde häzirki Türkmenistanyň çäklerini goňşy sebitleri hem öz içine alan
kuwatly partiya şalygy güllep ösüpdir. Erzak şanyň döreden bu döwleti öz döwründe yer ýüzüniň iň güýçli döwletleriniň biri hökmünde taryh hatyna orun alypdyr diýip belleýär. Doğrudanam şu gün ýaş çaparlarymyzy taryhyň jümmüşine alyp gitmek, erzak şanyň adalatly siýasatyna göz ýetirmek, mirasymyzyň gymmatlyklaryna syýahat etmek üçin Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň döwlet muzeýine başlamagy makul bildik. Parahatçylygyň ýaş çaparlary akyl paýhas bäsleşigimiň başyny Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň döwlet muzeýiniň gadymy döwrüň taryhyna degişli bölümünden başlamagy makul bildik. Akyl paýhas bäsleşigimiň ikinji tapgyry Parfiýa we Hun döwletleriniň diplomatiýasy hemde diplomatik däpler atly tema bagşlanýar. Hormatly prezidentimiz türkmen diplomatiýasynyň taryhyna uly orun eýelen Parfiýa we Hun türkmen döwletleriniň alyp baran insanperwer, parahat söýjülükli daşar siýasaty hakynda parahatçylyk sady, dostluk, dogonluk sady. Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregi, Türkmenistan beýtaraflygyň mekany ýaly kitaplaryna taryhy çeşmeleri esaslanyp wajib maglumatlary nygtap belläp geçýär. Ýaş şaparlarymyzyň Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň döwlet muzeýine gelmegine çuňur many bar. Olar bu ýere aýlanmak bilen şöhratly Parfiýa döwletiniň taryhyna, pederlerimiziň göreden maddi we ruhy mirasyna, müňýyllyklyň jümmüşine aralaşarlar. Erzak şa Mitridat ýaly hükümdarlyk, Mete Han we Atilla ýaly ägirtliň eýamyna syýahat edip, bäsleşigiň düýp mazmunyna aýdym düşünürler. Bäsleşigiň guramaçylyk topary oglan gyýylara döwlet muzeýine ýerleşdirilen gymmatlyklara degişli soraglary berip, bäsleşikden öň ýaşlyň okuýuplaryny synamagy makul bildiler. Okuwçylar bejesine düşen soraglara jogap berip, işe gatnaşmagy başardylar. Ýaş çaparlar Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň döwlet muzeýine ançyk döwrüniň taryhyna degişli bölümde Büyük Parfiýa döwletiniň taryhyna degişli gymmatlyklary görüp, olar bilen içiň tanyşdylar. Indi bolsa biz bäsleşigimizi Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutyna dowam etdirýäris. Gelin ilki bilen biziň akyl paýhas bäsleşigimizi adalatly eminlik etjek we siziň soraglaryňyza beren jogaplaryňyzy bahalanyrjak behimdarlar geňeşi bilen tanyş bolalyň. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Ýewropa ýurtlary bölüminiň geňeşçisi, Türkmenistanyň adatdan daşary we dolu ýytyýarly ilçesi Nurberdi Amanmuradow. Türkmenistanyň taryhy we medeni ýadygärlikleri goramak, öwrenmek we rejelemek baradaky milli müdürliginiň baş hünärmeni, taryh ilmlarynyň kandidaty, doçent Akmurat Babayew. Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň Taryh we Arheologiýa institutynyň uly ilmi işgäri Serdar Maşrykow. Hormatly emin agzalarymyz, behimdarlaryň geňeşi, sizi şuňky bäsleşigimizde hoş gördük. Ilki bilen size hormat bilen şu bäsleşigimizde ýaş çaparlarymyzdan soraljak soraglar bukçasyny açyp bermeňizi haýyş edýäris. Hormatly akyl paýhas bäsleşigine gatnaşy ýaşlarymyz, sizi ýene-de Türkmenistan Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutyna hoş gördük. Häzir biz siziň üçin niýetlenen soraglaryň bukçasyny açýar, size soraglary berýärsin. Açdyk. Indi bolsa ýaş çaparlarymyz bilen tanışalyň. Aynabat Hydyrowa Balkan vilayatynyň Balkanabad şäheriniň 17-nji orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy. Rus we ingliz dillerini özleşdirýär, biologiýa, chemiýa dersleri we tikinçilik ugrup ýagdyrlanýar. 2021-nji ýylda
Altın asryň altyn wekilleri ders bäsleşiginiň şähertlerini geçirdiýän okuw dersleri boýunça dörejülük taslama bäsleşiginiň welaýet tapgyryna seviýe ugry boýunça 3-nji orna münasip bolan. Aynur Döwletýarowa Daşol welaýatynyň Könürgen şäherindäki Daşar ýurt dillerine ýöretülüşdirilen 8-nji orta mektebiniň 10-njy synp okuwçysy. Rus, ingliz dillerini özleşdirýär, tarih dersi we ingliz, nemis dillerinde gyrklanýar. Beke Cemal Annanurova Aşgabat şäheriniň 87-nji orta mektebiniň 9-njy synp okuwçysy. Rus, ingliz dillerini özleşdirýär. Güç toýnamak bilen ýakynan gyrklanýar. Dany bilim merkeziniň şahadatnamalaryna eýe bolar. Hydyr Ýylkybaýew Aşgabat şäheriniň Ruhnama adynaky ýöretülüşdirilen 28-nji orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy. Rus we ingliz dillerini özleşdirýär, tarih dersi bilen gyrklanýar. Spordyň basketbol we futbol görnüşleri bilen meşgullanýar. Kerim Muradow Aşgabat şäheriniň 41-nji orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy. Rus we ingliz dillerini özleşdirýär, tarih dersi we dörejülük bilen gyrklanýar. 2021-nji ýylda altyn asryň altyn wekilleri ders bäsleşiginiň şähertlerine geçirilýän okuw dersleri boýunça dörejülük taslama bäsleşiginiň döwlet tapgyryna insanperwer ugry boýunça 3-nji orna münasip bolan. Pena Ferdarow Mar welaýatynyň Mar etrabynyň 11-nji orta mektebiniň 10-njy synp okuwçysy. Rus, ingliz dillerini özleşdirýär, geografiýa, matematika dersleri bilen gyrklanýar. Spordyň basketbol we futbol görnüşleri bilen meşgullanýar. Selvinia Rahmanowa Aşgabat şäheriniň 87-nji ýöretülüşdirilen orta mektebiniň 10-njy synp okuwçysy. Rus, ingliz dillerini özleşdirýär, tarih dersi bilen ýakynan gyrklanýar. Ihlas Halif Maýa Kuliýewa adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanyndaky ýöreti saatçylyk mektep internadynyň 10-njy synp okuwçysy. Rus, ingliz dillerini özleşdirýär, tarih dersi we dörejülük bilen gyrklanýar. Üzülönýäryn size kentlerim bilen Qadim Parfyada berqarar eden hatar şäher kentlerim bilen Neflisiňiz ıgraryna tak duran her çykan edermen batyr taklaryň ulus ýyly biragda baktyran Orogunny mydam parahatlygyň Torugunny adalatyň haklygyň Kelegin çarkyna bat beren bu ýurt ýurdudur gerçekleň batyr alplaryň Orap bollap beýük ýüpek ýoluny ýol sallyk biz il bolluk biz il bilen dostluk açyp Hytaý bilen Rim bilen munna gadim dünýäň taryhy bardyr türkmeniň miýdemez şaruhy bardyr gozu tarih Parfiya Hun nöwleti hengame hengmeren tarih bardyr. Köpet dağı egin diňläp köküren giň jahana şowgun salan soýuň diňläň ýürek urgusyny netillem eşderdiňiz watançylyk katamyn. Bugun Parfiýaň gödel atlary dönüp ahal teke bedewlerine bağlap aylowlary, bedäp toýlary şan getirýär. Bu gadymy milletiň sütün beýik bederlerine bu toprak astyna toprağa dönüp kılıç kemiren serdar erler yatandır. Beýik alplar, şiirler yatandır. Bu mukaddes vatan, keremli vatan, 5000 ýyl jan alıp berilen vatanlar. Eýe bolun, bugün cümle jahana
şağı dolan mukaddesleň adyna, eýýamlaň paýhas paraz adyna, buýsunyň şöhratdan dolu geçmişe. Gadymny soýdun Aşgabada çen Türkmeniň parfiýa şa döwletinden garaşsyz bir tarap Türkmenistana, gadymny soýdun dünýä ýaňtalan Aşgabada çelli dönüp destana, goja tarih gatbar gat bolup ýatyr. Bu ýurduň daglary düzdür sahraty, gadimetden ýadylan hat bolup ýatyr. Urup midemejek şäher galatyn, tuğ dikip gerşinne her bir zamanyň kederleri ýol goýup külli netline öwrendir bu ýurdy mukaddeslige. Buýsunyň il halkyň hakydatyna, pähim parasatly hakykatyna, onuň beýik mirasyny öwrenin. Baýhym beýik halkyň, şöhratly halkyň, şan şöhratly nesillerine öwrülüň. Beýik pederleriň mertebetine şan getirin. Ösüň, galkyň, beýgelin, ýaýyň päk ynamy, parahatlygy. Mehriban ýaş çaparlarymyz anha şunky bäsleşigimiziň gysgaça şertleri bilen tanyş edýinsedi. Hormatly prezidentimiz özüniň eserini Oğuzhan atamyzyň her bir ýürüýüşiniň özününni, parahatçylygyň, agzybirligiň duranlygyny, ýaýyň hökümdarlyk, PK'nın bolsa ilçi diýilip kabul edilen hakyna giňişleýin maglumat berýär. Doğrudanam anha şul altyn ýaý Oğuzhanymyzyň parahatçylyk nişany, altyn ok bolsa biziň ilçilerimiziň nişany bolup, bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe parahatçylyk süýji Türkmenistan döwletimiziň nişany hökmünde bäsleşigimiziň merkezine yerleşdirilenler. Hormatly prezidentimiz bir taraplygymyzyň 26 ýyllyk toýunyna Türkmen halkymyza parahatçylygyň senasy bolan Ýaşasyn parahat durmuş atly şöwrüni peşkeş berdi. Anha bugünkü gün siziň ýürekleriňiziň senasyny öwrüljek bu goşgy hemişe Türkmenistanyň parahatçylyk senasy hökmünde ýanglanar. Elbetde şul bäsleşigimizi görşüňiz ýaly Oğuzhan atamyzyň gaýdýan 8 gurşuk görnüşli halyň üstüne dursaňyz. Biziň mürzelerimiz size Oğuzhan atamyzyň altyn PK'my bilen her birin dogry jogabyňyza sizi bahalandyrar. Şol esasyna hem siz ýodajyklar esasyna Oğuzhanyň altyn ýaýyna bir ädim golaýlaşarsyňyz. Oğuzhanyň altyn ýaýyna yeteneňizde bolsa siz ýeňiji hökmüne yglan edilersiňiz. Gelin inni bolsa bäsleşigimiziň birinji tapyryna başlaýyn. Ihlas, sowalyňy açyp bilersiň. 40-njy soraw. 40-njy soraw. Miladdan öňki 2-nji asyryň 30-njy 20-nji ýyllaryna saklar bilen parfiýallaryň arasyndaky gapma garşylyk näme sebäpli ýüze çykypdyr? Bu gapma garşylyk nähili netijelere getiripdir? Selewkiler bilen bolan söwüşdi. Parfiýallar saklara ilk başda kömege çagyrýarlar, ýöne ilk gelenoklar şonu da olja bermegi wada berýärler. Ýöne ýeňi şadaryndan soň olja berilmeýär, şoňa garşy saklar gozgalan tuzurupdyrlar. Şoň netijesinde bolsa Fırat 2-nji şolara garşy bolan söwüşdi. Ýagny biziň eramyzdan öňki 128-29-njy ýyllarda aradan çykýar. Dogry, berekella. Sorawmyza Pähimdarlar Giňeşi Ihlas dogry jogap berdi. Siz hem ulalaşýaňyzmy? Jogap dogry. Indiki ýaş çaparymyz Silvin ýaz sorawyňy açyp bilersiň. 51-nji soraw. 51-nji
Birinci soru. Alimlerin fikrine göre Parfiya döwletiniň nesil başçysy Ersaq şanyň ady näme many anladypdyr? Ersaq şa gatymert we batyr bolýar. Ersaq şa pon taýpalaryndan bolýar we 247-nji ýylda Parfiýanyň döwletini eýeleýär. Ersaq şanyň manysy mert we batyr diýmek manyny berýändir. Peýgamberler giňeşi ulalaşýaňyzmy? Jogap bilen. Doğru jogap. Bolýa, tilbenýär. Bir adam öňe süýşüp bilersiň. Pena soruň açyp bilersiň. 60-njy soru. 60-njy soru. 9-njy asyrda ýaşan Arap awtory Jahil Türkmeniň 4 gözü var. İkisi yüzünü, ikisi ýeňsesini diýip ýalypdyr. Sowal şeýle. Ýeňsesini hasaplanýan göz haýsy ýara ulanmak üçin zerur bolupdy? Izden gelýän düşmanlary ýa-da izinde duran yaragyny görmek, goranmak ýa-da olar izine gaňyrlyp atypdyrlar, izak gözi ulantypdyrlar. Berekella. Pena sen bir adam öňe süýşüp bilersiň. Kerim soruň açyp bilersiň. 42-nji soru. 42-nji soru. Parfiya döwleti Rim imperiýasy bilen hoş niýetli goňşuçylyk hakynaky ulalaşygy haçan we neçe möhlete baglaşypdyr? Bile ulalaşyga gelinmeginiň esasy sebäbi näme bolupdyr? Jogap berýän. Aýday. Parfiya döwleti Rim imperiýasy bilen 122-160-njy ýyllar aralygyna 40 ýyllyk şertname baglanşýarlar. Munyň esas sebäbi şo Parfiya urşundan soň olar aralarynaky söwüşi ýatyryp aýyrmak isleýärler. Şeýle hem haýsy garşydaş döreýär günne orda? Kerim Önsör menim urup duray. Ozal şoýerde Grek Baktriýa döwleti bardy. Şoň ornuny döredi şo. Parfiya bäsleş hökümine güýçlenen döwlet. Grek Baktriýany gözüňe getirhany. Alalaşam şoň üçin, şol döwlet üçin. Olam güýç bolupdy. Soraň birinji ýarmyna gaty gowy dogry jogap berdi. Ikinji ýarmyna kynçylyk çekdi, ýöne soraga kanagatly jogap berdi diýip kabul et bolar. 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 Bolar, kabul edip bolar. Gutlaýar seni Kerim. Bike Cemal soruň açay. 15-nji soru. 15-nji soru. Haýsy ýagdaýdan soň Atilla özüne Hudaý tarapyn hökümdarlyk berilen büyük hökümdar hasaplapdyr we özüne gün ýetijiligi has artypdyr? Pikirlenip bilersiň. Jogap berse bolam. Atilla we öz dogany bilen ikisi Hun döwletini dolandyrýar. Hun döwleti dargaýar, Vengriýada mekan tutýar. Onuň dogany bilen ikisi Hun döwletini dolandyrýar. Özüni Hudaý tarapyn saýlanan hökümdar hasap edýär. Haýsy ýagdaýdan soň? Hun döwletini dolandyranda. Yok, Peýgamberler giňeşi Bike Cemal sorugyna jogap berip bilmedi. Şoň üçinem duran ýerine galmagy senden haýsy diýeriz. Hydyr, sen sorugyny açyp bilersiň. 12-nji soru. 12-nji soru. Priskyn berýän maglumatyna göre, Hunlar Rim ilçileri bilen gepleşikleri köplenç nähili ýagdaýda alyp barypdyrlar? Bilçimiz ýaly Hunlar iki döwlet bölýär. Demirağdyk Hun döwleti hem de Günorta Hun döwleti. Günorta Hun döwleti beýik göçük döwründe Ýewropa tarapy göçýärler we şol ýerde mekan tutýarlar. Hunlar Rimler bilen köplenç gowy hoşniýetli aragatnaşykda bolýarlar. Olar ilçilerini uradanlaryna Rimler Hunlaryň ilçilerini uly dawaraly garşylapdyrlar. Olary köşkde uly wezipany ortutýan adamlaryň ýerine oturdypdyrlar.
Edil şu taýy gerek bizim üçin soragymyzda da Hun döwletiniň hökümdarlary Rim ilçilerle gürleşende nähili şertlerde, nähili şekilde kabul etdiler, gepleşikler geçirtdiler. Hunlar çarwa taýpa bolan üçin agoýlarda kabul etipdirler. Kabul edipdirler. O gepleşikleri köplenç başka şertlerde geçirýän ekenler. Şol döwürlerde galan bir däpmi ýa desturmy. Bilşin ýa bir tarihte galan da. İlçiler hanyň çep tarapynda oturýanlar ekenler. Ve han otur diýençler oturmandylar. Doğrudan da sen köp dağıtlar okapsın, köp dağıtlar doğramayacağın yöne. Edil şu edek ýagdaýdaky soragyň berilişine göre ketgitli jogap taýinlamadın. Goýan taýam. Hydyryň soragyna jogaby näde doğru bolly hemme ýaş çaparlarymyza mälim bolar ýaly. Hun türkmenleri ilçileri atyň üstüne kabul edipdirler. Gepleşigem atyň üstüne amala aşyrypdyrlar. Indiki ýaş çaparymyz Aynur soragyny açyp bilersiň. Üçüncü sorag. Üçüncü sorag. Hytaýyň Han nesil şalygy bilen Hunlaryň arasynda miladydan öňki 49-njy ýylda nähil ulalaşyk gadanylypdyr we ol nähil atlandyrylypdyr. Bu resminamanyň mazmuny nämeden ibaret bolupdyr? Pikirlenip bilersiň? Jogap bermekçi. Biziň ýamyz öňki 49-njy ýylda Hytaýlar bilen Hunlaryň arasynda akty peýman diýen ýaraşyk ulalaşyk baglaşýar we bu ýaraşygyň mazmuny onuň wagty çäklendirmesiz hem de möhletsiz bolupdyr. Halklarynyň garandaşlyklaryny hem de hiç açan bir-biriniň üstüne çozmazlykly hakynda kepilendirilipdir. Hem de bu resminamada ýene bir misal getirmekçi. İki sany atalygyň arasyndaky bir şertnamada 100 şertnamaň güýji bar. İki döwletiň arasyndaky bir sözde bolsa 1000 sözdüň güýji bar diýmek bilen bu ulalaşygyň näme derece güýçlüdigini hem aňladýar. Hem de bu şertnamaly baglaşyklaryny hem Hytaýlar bilen Hunlar özleri baglaşanlarynda iki döwletiň begleri bilen hem de hanlary dagyň dekbesine çykyp özleri şol aqylýaly gurban etmek bilen kasam gerine getirenligini kepilendiripdirler. Berekella Aynur gutlaýas. Dolu diye doğru jogap berdi. Indiki ýaş çaparymyz Aynawat soragyny açyp bilersiň. 38-nji sorag. 32-nji sorag. Haýsy partiýa padşahynyň döwründe Könen soýu galasy gurdurylypdyr we ol nähil atlandyrylypdyr? Partiýanyň padşahsy Mitrizat biriň döwründe Musoy galasy gurdurylýar, padşahlaryň galasy diýip atlandyrylýar. Dogry, ýöne kimin ady bilen baglanşykly? Hani ýadyňa sal? Mitrizat'ın gayri Radaguna adyna baglanşdyrylyp. Yok, oň bilen baglanşdyrylanyk. Ähimdarlar geňeşi nähil netije gelýär? Ýa şoň ady bilen baglanşyklydyňa diýmek nädirek atlandyryp bir özüň aýtdyň, öz jogabyň özüň ýakyladyň. Mitrizat bir ady baglanşyk boljak bolsa nälik bolmaly? Soruň birinji bölegine jogap berdi. Şoň üçin kanagatly diýip kabul etmek bolar diýip hasap etýänmen. Aynawat ýene gutlaýas. Indi akıl paýhas bäsleşigimiziň ikinji tapyryny başlaýarys. Biziň ýaş çaparymyz Ihlas diýen soragyny açyp bilersiň. Ne, 28-nji sorag. 28-nji sorag. Hormatly prezidentimiz Türkmenistan Büyük Köpek ýolunyň ýüregi adly kitabyny Täze soýdun 10 kilometr çemesi uzaklykda ýerleşýän ýadygerlik, ýagny biziň iýamyzdan öňki 5000 ýyllykda dören haýsy şäher barada maglumat berýär. Bu ýadygerligiň taryhy gymmat hakynda gurrun beriň. Şu meniň pikirimçe Pardepe ýadygerligi bolmaly. Şu Pardepe ýadygerligi şu 5-nji minutdan özgödürsün alyp gaýtdy. Şu Pardepe ýany par sözleriň baglanşykly bolup dur, başga da
şol şäher esasy Beýik Selçuklu döwletiniň döwründe gülläp esipdir. Mäne baba hem bu ýerde düşläpdir diýen maglumatlar hem bar. Ähimdarlar geňeşi Doğru. Dogry jogap berdi. Ihlas sen bir adamyň ösüşip bilersiň. Inniki ýaş çaparma Selwin ýaz, soraň açay. 26-njy soru. 26-njy soru. Hormatly prezidentimiz Türkmenistan Büyük Küpek ýolunyň ýüregi adly kitabyny Nusoy şäheriniň adynyň gelip çykyş hakyna nähil rowayaty beýan edýär. Tähimdarlar geňeşi anha Selwin ýaz soragyna jogap berip bilmedi. Emma himme çaparlarymyza belli bolmak üçin soragymyzyň jogabyny siziň dikkatiňize ýetirýäs. Orta asyrlarda Merwli geograf Assamany Nusoy adynyň gelip çykyşy hakyndaky rowayaty aýdyp geçipdir. Ha şol rowayatda düşman çözünni Nusoyda şol Nusoy şäherini zenanlar goraýan eken. Gorawçylary zenan bolandan soň şol ýere gelen basbalçylar şäheri alman bu nähili merdana zenanlaryň şäheri eken. Ýagny zenanyň şäheri Nisa diýmek, zenan diýmegi aňladyp araplaryň zenan diýen sözünden Nisa diýen sözden Nusoy adynyň gelip çykyşy hakyndaky rowayaty hormatly prezidentimiz Türkmenistan Büyük Küpek ýolunyň ýüregi adly kitabyny beýan edýär. Elbetde Selwin ýaz, sen öňkü ýerinde galmaly bolýan. Indi bolsa paragatçylyň ýaş çaparlary bäsleşigimizi pena sen bilen dowam edýär. 45-njy soru. 45-njy soru. Partiýada suwda gatnaşyklaryna nähili pul berli ulanypdyr? Bu pulun halkara suwdasynaky orny barada gurrun beriň. Partiýa pullary ersak birinjiniň eline ýa tutduran şekil bolupdyr, biram möhürlerini eline ýaý adam bolupdyr. Partiýa teňeleriniň ýüzünde ersak birinjiniň eline ýa tutduran şekil bolupdyr. Beýnansaňam meniň pikirimçe soraga dogry jogap berip bilmediňiz. Soragymyzyň dogry jogabyny ähli ýaş çaparlarymyza ýetirýäs. Partiýanyň esasy pul birligi kümüşdir hem morupdyr. Aýratynyň Büyük Küpek ýolunyň uğruna ýerleşýän sivit döwletleriniň arasyna suwda pul birligi hökmüne dolanşykda bolup, biziň eýämizden öňki 2-nji asyrdan biziň eýämizden 1-nji asyryna çenli iň esasy suwda dolanşygyna ulanylýan pul birligi hökmüne tanalypdyr. Inniki ýaş çaparymyz Kerim sen soragyny açyp bilersiň. 30-njy soru. 30-njy soru. Takmynan neçenji ýyllarda Hytaý bilen partiýanyň arasyna diplomatik gatnaşyklar ýola goýulypdyr? 107-nji ýylda Hytaý elçisi Çyjansiýan günüň batýan ýurtlaryna ýörekçi ilçede uğradylýar. Ol bir näçe ýyllaryň dowamyny şo ýerde bolup, şol halklaryň däwin desturyny öwrenýär. Soňra bolsa günüň dogýan ýurduna ýagny Hytaýa baryp, şol döwletler hakda gurrun berýär. Esasan hem partiýa hakda onuň däpleri, düzgünler hakda giňden gurrun berýär. Şonuň esasynda hem şol wagtlary diplomatik gatnaşyklary ýola goýulýar. Kerim seni gutlaýas. Sen soragy dogry jogap berdiň. Kerim sen bir adım öňe süýüşip bilersiň. Ýaş çaparlarymyz inni gerek Bike Jamal seninki Bike Jamal soragyny açyp bilersiň. 59-njy soru. 59-njy soru. Partiýa rowayatlaryna okuň we ýaýyň nähili atlary duşýar? Türkmen nusow edebiýatyna bu adalgalar adamyň haýsy beden agzalaryny suratlandyrmak üçin ulanylypdyr. Misallar getiriň.
Yok bilmem. Bike Cemal sen sorumuza cevap berip bilmedin. Sen öňkü ýerinde galmaly boldun. Ýaş çaparlarymyz beýleşigimizi Hydyr bilen dowam edýär. Hydyr sen sorugyny açyp bilersiň. 58-nji soraw. 58-nji soraw. Hormatly ýaş çaparlar, size utuk hökmüne berilýän şu paragatçylyň ilçesini alamatlandyrýan Oğuz Xanyň altyn pikam salynýan gawy näme diýilýär? Atly esherler bu gawy bedeniniň haýsy bölegini we nähili ýagdaýda götüripdirler. Biziň şunky beýleşigimizi gurrun edilýän döwletleriň haýsysyna şol gap ulanylmanlar. Eger şeýle bolsa, olar näme salynıp götürilipdir? Mening pikirimçe atly eskerler bu gawy bedeniň arka tarabyndan asypdyrlar. Atlyda ýörek gaçmaz ýaly berk daňypdyrlar we oklary sag eller bilen alyp aňsatlyk bilen düşmana çötüp biler ýaly etip goýupdyrlar. Şunki bäsleşikde görüň edilýän döwletleriň mening pikirimçe hunlar döwletine şu gaplar ulanmandyr. Haýsy gap nähili atlanyrlýan, haseniň özüňem berýäp duran. Tory bolup bilmezmi? Adyny bilmedin. Jogawy dowr diýip kabul edip bilemiz. O gynansak-da paragatçylyň ýaş çaparlarynyň hemmesine aýan bolar ýaly siziň oksalýan esfagyňyza sagdyk diýilýär. Sen öňkü ýerinde galmary bolýan, ýaş çaparlarymyz beýleşigimizi Aynur bilen dowam edýär. Aynur sen soragyny açyp bilersiň. 39-njy soraw. 39-njy soraw. Hun döwleti haýsy hökümdaryň döwründe agyr ýaragly goşun döredipdir. Bu goşunyň ähmiýeti barada gurrun beriň. Jogap bermekçi. Hun döwletine agyr ýaraglandyrylan goşun Metahanyň döwrüne ýagny biziň ämizde 209-174-nji ýylda dolandyran Metahanyň döwrüne döredilýär. Sebäbi onuň ähmiýeti uly bolup, çünki mysal hökmüne seretsek agyr ýaraglandyrylan goşuny Metahanyň Dunhunyň hökümdarlygyny ýürüş etmekçi bolandy. Agyr ýaraglandyrylan goşunlaryň birnäçe toparynyňky eskerler gije galýarlar we şonu bolsa Metahanyň özü şol eskerleriň hemmesiniň başyny çapmaklaryň buyurýar. Bu bolsa zalymlyk dälde eýsem şol özüniň goşunyny we pal bolmalygyny hemde bir tertip düzgünlügini aňladýar. Şonuň üçin hem agyr ýaraglandyrylan goşunlaryň ähmiýeti uly bolupdyr. Berekella Aynur, Pehimdarlar Geňeşi Aynur soraga dogry jogap berdi. Ýaş çaparlarymyz beýleşigimizi aýna wagt bilen dowam edýär. Aýna wagt soragyny açaý. 23-nji soraw. 23-nji soraw. Hormatly prezidentimiz paragatçylyk sady, dostluk doğruluk sady atly kitabyny Hytaýda biziň ýamyzdan öňki 2-1-nji asyrlarda hökümdarlyk eden Udi atly imperatoriň ilçileriniň Parfiýa döwleti tarapyndan garşy alınış davaras hakkında nähili maglumatlar getirýär. İlçileri şeýle garşy almagyň özününni nähili diplomatik siýasat duranlygyny düşünýär. Hormatly prezidentimizin kitabyny Hytaýda biziň ýamyzdan 2-1-nji asyrlarda hökümdarlyk eden Udi atly imperatory Parfiýa döwleti tarapyndan 10.000 atly goşun bilen davaral garşy alyp olary öz köşküne getirilip mehman alýarlar. Iki döwletiň arasyndaky dostluk diplomatik gatnaşygy öňe sürýärler. Pehimdarlar Geňeşi seniň jogabyňy dogry diýip kabul edýärler. Seni gutlaýar. Ýaş çaparlarymyz indi beýleşigimiziň 3-nji tapyryna başlaýarys. 3-nji tapyrynda siziň ähliňizde üstünlük ýar bolmagyny arzu edýäris. Mürzeler soragy seýretleri getirip bilersiňiz.
Bäsleşigimiziň 3-nji taparyny ihlas sen bilen başlaýar. Sen soragyny açay. 48-nji soraw. 48-nji soraw. Parfiyan diliniň we hatynyň ýadygarlykları nireden we haçan tapylypdyr? Ve olar nähili maglumatlar berýär? 1948-nji ýyl bilen 56-njy ýyl aralykda Könüň soýdy. Paşam köşüň diwanyň aşagyna 1,5 ming ogloy dokumentler tapyldy. Şolaryň mazmuny esasan salgyt boýunça bolup dur. Ýani şu üzümden alynýan şeraplaryň ýa-da başga owa hojalygyna degişli salgytlaryň mazmuny häsiýetli bolup dur şolar. Ihlas ýene gutlaýar. Selünýär, hani soragyny açyp belgisini aýtsaň. 20-nji soraw. 20-nji soraw. Dünýä taryhynda ilkinji gezek Gunnor döwleti Hytaý we Gunnatar döwleti Rim bilen diplomatik gatnaşyklar nirede ýola goýulypdyr? Mitrdat ikiň wagtynda Rim bilen Hytaýyň arasynda diplomatik gatnaşyk soýda belenip geçilýän eken. Jogabyny dogry diýip kabul edýär. Bäsleşigimizi penahiň bilen dowam edýäs. Penan soragyny açyp bilersiň. 29-njy soraw. 29-njy soraw. Hormatly prezidentimiz Türkmenistan Büyük Köpek ýolunyň ýüregi adly kitabyny Büyük Köpek ýolunyň göz başynda duran şahsiýet kim? We onuň berýän maglumatlary hakynda nämeler bilýärsiňiz? Biz garaşýas. Jogabyň barmy penan? Ýok. Ýaş çaparlarymyz üçin soragyň jogabyny sen dikkatyňize ýetirýär. Alimler Büyük Köpek ýolunyň hereketini miladdan öňkü 2-nji asyrda Hytaý imperatorynyň ilçisi Şansiýanyň Gunnatar ýurtlary bunyň batýan ýerindäki ýerler bilen diplomatik gatnaşyklary ýola goýmak üçin uradylan zamanysy bilen baglanşdyrýarlar. 13 ýyldan uzak syýahatçylykdan we başdan geçirmelerden soňra günüň dowyan ýurduna dolanyp baran ilçi imperatora görün ýurtlary we halklary barady. Esasan hem şol döwürlerde güllep ösen partiýa barady ürem galakly gurrunlary berýär. Bu ýurduň baýlyklaryna we gözelliklerine gowanan ilçi altyn sow bedewleriň ýetişdirilýänligini hayran galmak bilen beýan edýär. Anha dogry jogabymyz şundan ibaret. Ýaş çaparlarymyz bäsleşigimizi Kerim bilen dowam edýär. Kerim sen özüň sowalyny açyp bilersiň. Arheolog mason Nusoydan tapılan şahbisin badalaryň biriniň bedegini haýsy milli türkmen oýunynyň sahnasynyň şekillendirilendigini belleýär. Irki döwürlerde bu oýun nähili atlandyrylypdyr. Ýaş çaparlarymyz anha şuň siziň bilen Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň döwlet muzeýine syýahat etdik. Biz ritonlary ýakyndan gördük. Anha Kerim saňa häzir şu ritonlarymyzy eline almak mümkinçiligi döreýär. Mürdelerimizden ritonlarymyzyň birini Kerim'e bermegi haýyş edeliň. Bilişimiz ýaly Türkmen taryhynda partiýa döwletini hökümdarlar ilçilere garşy alyp gepleşikleri geçirenini olaryň gepleşikleriniň esasy bezegi desur ähmiýetli önem bolan ritonlar diplomatik gatnaşyklaryna ul orun eýeläpdirler. Kerim sen soragyňy pikirlenen bolsaň jogabyny bize aýdaýsaň. Şu ritonlarda görüşmez ýaly hem şol qadim döwürde parfelerde bolan owlak çapdy oýunyň şekilleri siňdirilipdir. Bu oýuna qadim zamanlarda gökbör diýip hem atlanyrlypdyr. Dogry, Peygamberler geňeşi Kerim soraga dogry we dogry jogap berdi. Bäsleşigimizi Bike Jamal bilen dowam edýär. 13-nji soraw. Taryhçylaryň tasdiklamagyna göre haýsy ýaragyň bolmagy hunlaryň has güýçli bolmagyna mümkinçilik döredipdir.
Mening pikirimçe tarihçilerin tasdiqlamağına göre hunlaryň has güýçli yaraqlary ok ýaýdyr. Elbette, ýaý dogry aýdýan. Bike Cemal, sen bir ýadym öňe süýşip bilersiň. Ýaş çaparlarymyz bäzleşigi Hydyr bilen dowam edýär. Hydyr sen soragyň açaý. Soru. 31-nji soru. Taryhy Harran ýa-da Kara ady bilen giren söwüş näçinji ýylda haýsy döwletleriň arasyna bolupdyr? Söwüşiň netijesi hakynda gurrun beriň. Tarihi Harran ýa-da Kara ady bilen giren söwüş biziň ýamydan öňki 53-nji ýylda Parfiya döwleti bilen Rim imperiýasynyň arasyna bolup geçýär. Ol söwüşde Rim imperiýasyndan Mark Kras, Rim serkerdesi we Parfiýadan süren taypasyndan bolan serkerde söwüşýärler. Bu söwüşde Mark Kras 42 000 goşuny bilen Parfiýa çözýär. Ol goşuny 3-e bölýär, merkezinde bolsa özi başçylyk edýär. Parfiýa goşunyna bolsa süren taypasyna başçylyk edip, 10 000 serkerde bilen goşuny 2-e bölýär. Bir goşuny Rim imperiýasyna, bir goşuny bolsa Ermenistana tarap iýerýär. Netijesinde Parfiýa goşuny Rim imperiýasynyň goşunyny derbidagyny edýär. Ýeňi şadanýar. Berekella Hydyr Peýgamberler geňeşi dogry we dogry jogap berdi. Hydyr sen bir ýadym öňe süýşip bilersiň. Ýaş çaparlarymyz bäzleşigleri Aýnur bilen dowam edýär. 34-nji soru. 34-nji soru. Parfiýa medeniýeti haýsy medeniýetleriň birleşmegine kemale giripdir? Bu medeniýetiň aýratynlyklary hakynda gurrun beriň. Soraga jogap bermekçi. Parfiýa medeniýeti Grek imperiýalaryna nähşölgi eliniz medeniýeti bilen gaçypdyrlar we bu gaçanlaryna hem ine dördül jaýdaky otallaryň içinde hem şol diwarlaryň nagşylaryna sunwatlarda hem duş gelinýär. Ýene-de 2000-nji ýylda gazawatyş işleri geçirilen diňli desgadaky bölük 2000 diwatlandyrylan, ýagny häzirki wagtda atyň üstünden şekillendirilen naýzal adam şekillenäki suratynda hem şol eliniz medeniýeti bilen Parfiýa medeniýetiniň gaçanlygy hakynda hem şol şoň ýazgylaryny, suratlaryny hem görüp bolýar. Berekella Aýnur, Peýgamberler geňeşi seniň jogabyňy dogry diýip kabul edýär. Aýnama soragy açyp bilersiň. 16-njy soru. 16-njy soru. 449-njy ýylda Gunnatar Rim imperiýasyndan Hun hükümdary Attilanyň ýanyna ilçiler goýuberlenini, Rim ilçileri haýsy diplomatik protokoluň ýerine ýetirilmegini talap edipdirler. Näme üçin Attila şol diplomatik düzgüni ýerine ýetirmeýänler? Aýna soragy düşnüklimi? Pikirlenip pikiriňi jemläp jogap berip bilersiň. 449-njy ýylda Gündür Rim imperiýasy Hun döwletini basyp almak isleýär. Attila ilçi goýberip, ol döwlet bilen diplomatik protokol baglanşmak isleýärler. Attila ýöne döwleti basyp aldyrmak üçin düzgün ýerine ýetirmeýär. Aýna wagt soragymyza jogap berip bilmedi. Ýaş çaparlarymyz üçin soragyň dogry jogabyny seniň dikkatyňyza ýetirýär. Attila özi kabul etmeli ilçileri diplomatik düzgün boýunça özi kabul etmeýär. Sebebi ilçilerin öňünden onuň janyna kasy etmek hakynda dinduşuk Guranlygyny öňünden bilýär. Ana şol sebäpli hem ol ilçileri özi kabul etmeýär. Soragymyzyň dogry jogaby şeýle aýna wagt sen öňkü ýerinde galmany bolýan. Behrawan ýaş çaparlarymyz şunuň bilen bäzleşigimiziň 3-nji tapyryny tamamlaýarys. Inni
bolsa bäsleşigimiziň 4-nji tapyryna başlaýyn. Gadyrly parahatçylyň ýaş çaparlary akyl paýhaz bäsleşigimiziň muştoklary. Biz siziň üçin ýörüýte soraw taýýarladyk. Şol sorawy häzir sany ulgam arkaly siziň dikkatyňize ýetireriz. Men Oğuz Saçlywa, Nusoy Döwlet Taryh Meden Gorakanasynyň hünärmeni. Ine biz häzir Köne Nusoy galasynyň tegelek otagyna duruz. Şu Köne Nusoy galasynyň tegelek otagy näme maksat bilen bina edilipdir diýip alymlar hasap edýärler. Bu sorawyň jogabyny biziň elektron salgymyz bolan parahatçylyň çaparlary gmail.com elektron salgymyza uradyp bilersiňiz. İlkinji dogry jogap uradanlaryň atlaryny bäsleşigimiziň inniki tapyryna siziň dikkatyňize ýetireriz. Parahatçylyň ýaş çaparlary akyl paýhaz bäsleşigimiziň muştoklary sizden ýeljek jogaplara garaşýarys. Ýaş çaparlarymyz bäsleşigimiziň 4-nji tapyryna başlaýarys. Mürzeler soraw sebetini getirip ýaş çaparlarymyza sorawlar paýlan. Ýaş çaparlarymyz siziň jemleýiji tapyrymyza golaýlaýaňyz. Häzir siziň üçin iň bir tolgundurjy pursatlar, şol sorawlara has jogapkärlik çemireşip, pikirlenip jogap bermeňizi maslahat berýäs. 4-nji tapyra ihlas bilen başlaýas. Ihlas sorawyny açyp bilersiň. 17-nji soraw. 17-nji soraw. Gunnawar we Gunwata Rim imperiýasynyň 5-nji asyrda Hun Türkmen döwletine ilçilik goýberlerini ilçileriň ýanyna ýene kimleri ekitmeklik däwe urulypdyr. Ahla sorawyň düşnüklimi? Pikirlenip jogap berip bilersiň. 452-nji ýylda Atilla Gunwata Rim imperiýasyna söz etdi. Şonu Valentinaň uýasyna öýlenmek bahana bilen şu Rimiň öňüne gelýär. Şoňa töwella edip Rim papasym onuň ýanyna barypdyr, ilçileriň ýany bilen başgaça da şonuň gapdalan mürdeler, ýani hat ýazançylarym gidipdirler. Pähimdarlar geňeşi size ýüzlenýäs. Jogap dol delýäni düşünje bar şu. Sorawyňa jogabyny kabul edýärler. Inniki sorawlarda has giňişleýin jogap bermeňi maslahat berýär. Ýaş çaparlarymyz bäsleşigimizi telefon ýasynyň bilen dowam edýäs. Sorawyny açyp bilersiň. 6-njy soraw. 6-njy soraw. Büyük Hun hökümdary Metehanyň Hyty hökümdary Xiaowen'i ýadan namasyny iki döwletiň arasyndaky diplomatik gatnaşyklary gowlanmak we parahyre täsirli pikirleriň bardygyny aýdyp beriň. Telefon ýa soraw düşnüklimi? Pikirlenip pikiriň jemläp jogap beräý. Men pikirim parahatlyk, awadançylyk durmuş öğretçegini aýdýar. Belki Xiaowen bilen ýadan namasyny şu diňe 5 ýyl 10 ýyllar şu ömür boýy belki diplomatik gatnaşyklygymyzy gowsaklaryň diýip aýdanlygy mümkindir. Onuň daşyndan siýasat we ykdysady taýdanam bir-birlerine kömek etmegi mümkindir. Pähimdarlar geňeşi telefon ýaz sorawymyza dogry jogap berip bilmedi. Ýaş çaparlarymyza sorawyň dogry jogabyny ýetirelin. Şol namada şeýle diýilýär. Aramyzda bolup geçenler unutup köýeni lalaşygy täzelemek isleýärin. Edil öňkü bolşy ýaly serhetlerdäki halk parahatlyk içinde arkaýyn ýaşasyn. Kiçijek çağlar ulalsyn, ömürleriniň soňuna çenni arkaýyn ýaşap bilsinler. Nesilden nesile parahatlyk hem buýsanç içinde ýaşasynlar.
Şuma haraçenni Xitay hukumdarlığından jogap almanlığımız üçün köşk veziri Heo Tisiyanın üstü bilen namany göýenlerýäryn. Onun bilen birlikde bir düýe, 2 minilýan at, 8 araba atyny göýenlerýäryn. Eger hükümdar hunlaryň Xitay serhedine ýakynlaşmagyny islemeýän bolsa, serhed gullygyna serhetden uzaklaşmalaryny emretmeliler. Indi soragymyzyň dogry jogaby Selvinýaz, sen öňkü ýerinde galmar bolýan, ýaş çaparlarymyz bäsleşigimizi pena bilen dowam edýär. Pena sen soragyny açyp bilersiň. 36-njy sorag. 36-njy sorag. Arab taryhçysy Ibn Fakih özlerini Onok döwleti diýip atlandyran Turgeş kanyň Amiyat halifi Hisamyň ilçihanasynyň öňünde geçirilen dawalar ýürüýüşi hakynda nähir maglumatlary beýan edýär. Hormatly prezidentimiz Parahatçylyk sady, dostluk doğruluk sady adly kitabyny hem bu wakany aýratyn belläp geçýär. Pena jogaň barmy? Ýok. Şol soragyň jogabyny ýaş çaparlarymyzyň dikkatyna ýetirýär. Arab taryhçysy Ibn Fakih on ok goşunynyň Amiyat halifi Hisamyň ilçihanasynyň öňünde geçirilen dawaly ýürüýüşi hakynda şeýle ýazýar. Günleriň bir güni Kagan atatlaryny, onuň ýanynaky 10 san adamyň hersiniň eline baýdak bardy. Ol maňa özü bilen bile gitmegi tawşyrdy. Tiz wagtdan biz kiçirek tokoy bilen gurşulan bayra barıp ýetdik. Gündüz ýany bilen barýan 10 adamyň birine elindäki baýdagyny ýaýmagy buyurdy. Baýdak ýalpylap gitdi. Yaraglanan 10.000 atly esher peýda boldy we olar çaq-çaq diýip gyýgyrdy. Olar baýryň eteginden nizama düzüldüler. Olaryň ýolbaşçysy paçanyň öňünden atly ýörep geçdi. Baýdak götürjüler ýyly-ýylyna baýdaklaryny ýaýardylar. We her ýerek baýryň etegine 10.000 atly nizama düzülýärdi. Baýlanmahaly baýryň etegine dipesinden dawanyny çen ýaraglanan 100.000 sany atly esher nizama düzüldi. Ýaş çaparlar soragymyzyň dogry jogaby şeýlerek bolmaly. Pena sen öňkü ýerinde galmaly bolýan ýaş çaparlarymyz bäsleşigimizi kirim bilen dowam edýär. 22-nji sorag. 22-nji sorag. Hormatly prezidentimizin Türkmenistan bitarawyny belleşýäli Parfiýa döwleti miladan öňkü 1-nji asyrda haýsy döwlet bilen bitaraplyk baradaky şertnamany baglaşypdyr. Kerim pikirlenýär, soň bize jogap berýän. Meň pikirimçe Xitay döwleti bolaýmasyn. Soragy. Dogry jogap bermediň. Ýaş çaparlarymyz bäsleşigimizi Bike Cemal bilen dowam edýär. Bike Cemal bilen soragyny açyp bilersiň. 8-nji sorag. 2-nji sorag. 4-nji asyrda hunlar Ostkotlaryň imperiýasyny basyp almazdan öň saklar, dağlar, parlar ýaly Türkmen halkynyň ata-babalary hasaplanýan ýeňilmezek haýsy halky özüni birikdiripdirler. Bike Cemal sorag düşünüklimi? Pikirlenip bize jogaň berip biler. Bike Cemal soragy jogaň ýok. Ýaş çaparlarymyz bu sorag bilen size ýüzlenýär. İçiňizde soragyň jogabyny bilýän bolsa, ilkinji el gallyrana Peygamberler geňeşi jogap bermäne ruhsat berýär. Ahlas jogap berip bilersiň. Aral bilen Don derýasynyň aralygyna ýaşaýan alan taýpalaryny boýna gidipdirler. Kırk sorag. 46-njy sorag. Kiçi Han Nesil şahlarynyň taryhy adly kitapda Parfiýallaryň Büýük Köpek ýolunyň ugrundaky sewdany
öz ellerine saklamak üçin edýän taýyllaryň hakynda nähili maglumatlar saklanyp galypdyr. Kartamyzdan görkezip bilersiň, ha, ştaýdan gelýän haritlar, bärden gelýän haritlar diýip kartamyzda görkezip bilersiň. Bilşimiz ýaly Beýik İpek ýoly Parfiýa döwletiniň köp bölügine ýerleşipdir we Parfiýalylar şo Beýik İpek ýoluny eline saklar ýaly gelýän Hytaýdan gelýän kerwenlere gowy hyzmat edipdirler, olary garşylapdyrlar, olary gora hukmuna goşunlar hem beripdirler. Ve bundan başga da Parfiýalylar öýrete kerwenler üçin kerwen saraýlary gurdurupdyrlar. Hähimdarlar geňeşi soragymyzyň jogaby dolu bolmady, dowam etdi. Sorag. 49-njy sorag. Taryhda Metahany haýsy beýik şahsiýete meňzedýärler? Näme sebäpli? Taryhda Metahany beýik şahsiýetlerden biri bolan biziň ýamyzyň 3-nji müňyl geçen Oguzhan atamyza meňzedýärler we onuň şol esas sebäpleri hem Metahany hem Edil Oguzhan ýaly danalygy, akyllygy, salihatlygy bilen tapawutlanýar. Hem de onuň özüniň şol goşunlaryna hem bir tertip düzgünleriniň bolmagy, däpde sulan ýerine ýetilmegi hem Edil Oguzhan atamyz özüniň 24 agtygyny 24 taýpasyna bölüşýär hem Metahany hem özüniň 24 san agtygyny 24 taýpa bölüpdir we şu häsiýetler hem Metahany jemlenýän üçin Oguzhany meňzetipdirler we Oguzhan şol Metahanyň ogly Günhan hem güne çokunýan halk bolan üçin Gun diýen sözler hem şol taýpa şol Günhanyň ady bilen baglanşdyryp aýdýarlar. Berekella Aynur. Aynur, sen bir adım ýene öňe süýşip bilersiň. Oguzhan atamyzyň parahatçılık kemanına yeni bir adım öňe süýşdiň, seni gutlaýar. Parahatçylygyň ýaş çaparlary ha bähleşiň 4-nji tapyryň jemleýiji soragyny aýna wagt soragyny açyp bilersiň. 14-nji sorag. 14-nji sorag. Taryhda mark parahatçylyk ilalaşy ady bilen belli bolan men döwleti bilen Günnogar Rim imperiýasynyň arasynda 435-nji ýylda bağlaşılan ilalaşykda taraplar gepleşikleri nähili ýagdaýda geçiripdirler. Haýsy şertlerde ilalaşyga gelinipdir? Hunlar tarapyndan Rim ilçilerini kimler kabul edipdir? Mark parahatçylyk ilalaşygy ady bilen belli bolan Hun Türkmen döwleti bilen Günnogar Rim imperiýasynyň arasynda 435-nji ýylda bağlaşylan ilalaşykda Attila Rim imperiýasynyň öňünden çykyp olary atly goşuldy. Öňünden çykyp Attila garşylaýar. Aýna wagt sen soragyňa dogry jogap bermediň. Hähimdarlar geňeşi seniň jogabyny kabul etmediler. Şoň üçin sen öňki ýerinde galmaly bolýan. Haýsy Mark parahatçylyk ilalaşygy ady bilen belli bolan Hun Türkmen döwleti bilen Günnogar Rim imperiýasynyň arasynda 435-nji ýylda bağlaşylan ilalaşykda Attila Rim imperiýasynyň öňünden çykyp olary atly goşuldy. Öňünden çykyp Attila garşylaýar. Aýna wagt sen soragyňa dogry jogap bermediň. Hähimdarlar geňeşi seniň jogabyny kabul etmediler. Şoň üçin sen öňki ýerinde galmaly bolýan. Haýsy şol aýymyň içindäki goýulan gymmatlyklaryma üns beren bolsaňyz hem şol soragyň dogry jogabyny görüp bilerdiňiz. Ha şol ritualny görnüşi ýaly türkmenlerde bir at keramatly hasaplanýar. Atyň üstüne gepleşikleri geçirmek desuri bolup Rim ilçiler hem olar bilen bilelikde atyň üstüne gepleşikleri geçirmeli bolupdyrlar. Şol badanyň şekline hem biz onu görüp bilýäris. Parahatçylygyň ýaş çaparlary anha 4-nji tapyryby hem jemledik. Netijeler hakynda aýtmak üçin hähimdarlar geňeşine söz berýäris. Parahatçylygyň ýaş çaparlary atly akyl paýhat bähleşigimiň 2-nji tapyryna da 2 tany okuwçymyz, hat dogrusy Halif Ihlas we Döwlet ýaraba Aynur beýleki bähleşe gatnaşyjlarymyzdan tapawutlanmagy başardylar. Emin adalary häzirki wagtda bu 2 tapawutlaryň okuwçylarymyza goşmaça soraglar gidenerler. Olaryň arasynda haýsynyň has uğur tapyjylygyny, ukuwyny, bilimini münasipdigini tespitlemek üçin biz özümiziň bähleşigimizi 2 bähleşige gatnaşyjymyz ýani Ihlas we Aynur bilen birlikde dowam ederiz. Sağ olun hähimdarlar geňeşi ýaş çaparlarymyz Ihlas bilen Aynurdan dağlarymyz dünkü başlangıç
yerimize barıp bilerseniz, bäsleşigimizin 5-nji tapyryna ýürüýte emin agdalarymyz siz üçin soraw çeker. Aha şol sorawdy ilk bolup eline gallaran jogap berer. Şolaryň içinde de has uğur tapyjyňyz, has ýeşilligiňiz saýlanar. Mürdören sorawy seýledi, kähimdarlar geňeşine getirin. Hürmetli yaşlar, bäsleşigimiziň şertlerine ma'lum bolşaly, her bir gatnaşyjynyň özüniň jogap beren sorawy bardy. Şolar boýunça şeýle hem gatnaşyjylarymyň, bäsleşige gatnaşan ýaşlarymyň jogap berip bilmedik halatyna başga goşmaçy jogap hökmünde jogap berilen bahalar jemlendi. Şu iki baka boýunça halif ihlas paragatçylyk nişany bolan Oğuz Hanyň altyn peygamynyň 2 tantyny munasip bolýar. Ede şol ýalda Döwlet ýaryba Aynur paragatçylyk nişany bolan Oğuz Hanyň altyn peygamynyň birini goşmaça almaga hukuk kazandy. Mürdeler emin agdalarymyza sorawy seýledi getirin. Ellertinci soraw. 56-njy soraw. Ünsü dinleýär. Köýene nusoy diňe berkidilen şah kawulhanasy bolman. İýsem ersaklar diýil şahlygynyň destur dawarlaryny geçiren ulus toplumy we merkezi bolupdyr. Sualymyz şeýle. Şu ýerde Türkmenistanyň halk suratkeşi Allahy Murat Muhammedowyň şol desturlary tesirleýän partiýan dawarasy atly nakkaşlyk eseri bar. Onda partiýalaryň ulalan diplomatik desturlary tesirlen. Ýaş çaparlarymyz aýymyzyň içinde şol nakkaşlyk eseri görýärdi. Aýymyzyň töründe şonu tesirläp biljeňiz. Haýsyňyz ilki eliňe gallansaňyz. Men jogap bermekçi. Partiýalar gadim zamanlarda özleriniň goňşy ýurtlar bilen diplomatik gatnaşyklaryny ýola goýanlaryny esasy däp desturlaryň biri hem özleriniň mehmanlaryny uly dawaraly görnüşde kabul etmek hem de olaryň ýanyna bolsa esasy şol tesbirýän hem ilçileriniň bolmagy bilen şol özleriniň däp desturlaryny hem diplomatik gatnaşyk hem ýola goýupdyrlar hem de esas hem ilçileriniň özleri diplomatik gatnaşyklary ýola goýulanlaryny hem de alalaşyk baglaşalaryny gepleşik edenlerini hökmän suratda ýanyna şol ilçi bolupdyrlar. Partiýa ritonlary bolupdyr we onuň içine bolsa şol özleri partiýalar daşary ýurtdan ýagny goňşy ýurtdan gelen mehmanlaryny kabul edenlerini şo ritonlaryň ellerine berip özleriň ýürüýte içkilerini içipdirler we bu ritonlar hem şol pülsün künden ýasalypdyrlar. Berdik hem şol şagizi Rodogunanyň şekli hem şekillendirilipdir. Ýagny Rodoguna hem şol partiýalarda iň mert aýal hökmüne häsiýetlendirilýär. Sebäbi mysal hökmüne seretsek şol Lukashenko hem şol Rodoguna hakyny ýazanny, ýagny ýurda duşman çözandy hem Rodogunanyň şol hammamda başyny ýupdyrany hem şol özüniň saçyny ýygnap uruş gutarýança saçyny ýumajak hem aýdypdyr. We bular ýaly hem şol gepleşikler geçirenler hem şagizi Gunanyň suraty hem ýerleşdirip ýagny partiýalarda nähili mert aýallaryň bolandyklaryny hem şol arkaly hem şekillendiripdirler. Aynur suraty belli bir derejede tesirleme berdi. Peýgamberler geňeşi ruhsat berseňiz ihlasam şol suratyň tesirine goşmaça maglumatlary goşmak isleýär. Şu aýda gapdalnaky 2 sany adam durny şol ýaý saklap durýar, gadymdan parahatçylygyň alamat hökmüni bolup durýan şolaryň kysgaça parahatçylyk şertnamalaryň baglaşylyp duranyny şundan görmek bolýar. Urtapy adamlar hem gapdalyna oturup dur diýdik. Şonuň ýalyny şolaryň urtapy adamlaryň bolmagy ihmaliyetine sadanlar saat ýetirip durup şol diplomatlar iş sarşanyna bir ýeriniň bir öz ruhuny gowdýar ýaly saat salýan olmaklary mahmal. Ya şu suratlarda hem bir topar märekler gatnaşyp durur, goşun bilen ulu goşun bilen garşylapdyrlar. Öňde şol 1-7-nji ýylda meselem şo ilçi gelenne garşylapdyrar bilen goşunyň wekilleri bolmakly hem ahmal. Aynurym ilki şol suratlarymyz bilen şol wakan beýan edip berdi. Belli bir derejede ýöne
ihlas hasam şol soragda talep edilen jogaplara laýyklykdy anyklaşdyryp berdi. O taýda toğru stolun başına söhbetleştik. O taýda esas doğrudan o şol partiýanyň mukaddes esas din hökmüne häsiýetlendirler. Şonu açyklap berdi. Hasam şol suraty belli bir derejede mazmunyny aýdym düşündirmekde ihlas hasam bir erjellik jogap ber. Şoň üçin ihlasyň jogabyny biz alalaşyp bilersin netije berlikdi. Ihlasyň aýdy. Ýüzde sanly ulgam arkaly taýýarlanan soragymyz hem bermegi makul bilýär. Häzir şol soragy hem dikkatyňyzy ýetirýär. Haýsyňyz ilk bolup eliňe gandyrsaňyz, şol hem soraga jogap berer. Garagatçylygyň ýaş çaparlary atly akyl paýhas bäsleşigine gatnaşçylara şeýle soragym bar. Häzirki wagtda türkmen arheologlary bilen bilelikde haýsy ýurduň alymlary Nusoy ýadygarliklerini öwrenýärler we bu gazo barlyk işlerini daşary ýurtly alymlardan kim ýolbaşçylyk edýär? Ýaş çaparlarymyz sorag jogaby barmy? Rus alymlary ýolbaşçylyk etýän bolmakda. Ihlasyň jogaby dogry. Häzirki wagtda Nusoy galalaryna türkmen arheologlar bilen bilelikde Rusiýanyň Ilimler Akademiýasynyň Arheologiýa institutunyň topary bilelikde arheolog gazu barlyk işlerini alyp barýarlar. Şol gazu barlyk işlerini ihlas üstüne ýetirip bilerdi. Şol gazu barlyk işlerini Türkmenistanyň Magtumula adına halkara bayramynyň eýesi Viktor Nikolaýewiç Pilipko ýolbaşçylyk edýär. Sağ olun Peýgamberler geňeşi, senin soragyň jogabyny kabul etdiler. Çaparlarymyz bäsleşigimiň 5-nji tapary hem tamamlandy. Bäsleşigimiň netijeleri hakynda aýtmak üçin Peýgamberler geňeşine söz berýäris. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň geljegi bolan ýaşlar hakda, olaryň döwri wagt bilim almaklar hakda, ýurdumyzyň zerur bolan hünärmenler bolup ýetişmek hakda ul aladalar edýär. Hem muňa mysal edip, soňky ýyllaryň içinde biziň ýurdumyzda intäze enjamlar bilen enjamlaşdyrylan orta mektepleriň ýyllarçasy gurulyp, okuwçylaryň ygtyýaryna berildi. Ýokary mekteplerimiziň sany köperildi. Ýokary mekteplerimiziň düzümine ýurdumyzda ähli pudoklar boýunça gerek bolan hünärmenler taýýarlaýan bölümler açyldy. Ine şol mümkinçiliklerden peýdalanýan biziň ýaşlarymyz, ine şuň günde biz mektep okuwçylar hakda gurulma diýäs. Mektep okuwçylarymyz durly uğurlar boýunça akyl paýhas ýarşylaryna gatnaşyp özlerinin ýokary bilim alýanlyklaryny, oňat netijeler gazanýanlyklaryny görkezýärler. Ine biz şuňky bäsleşige gatnaşan ýaşlarymyzy çyn ýürekden gutlaýan. Alaýtaýda ýeňji bolan ýaşlarymyz ihlas bilen aýnur has oňat bilim görkezdiler. Şu berilen soralar boýunça ýaşlarymyzyň hemmesinem berýän jogaplary aýdyn, pikir edişleri dogry, sözlemleri düzüw, bilýän zatlaryny paýhaslyk bilen jogap berip bildiler. Bunuň özi biziň şu bäsleşige gatnaşan ýaşlarymyzyň biziň hormatly prezidentimiziň döredip berýän mümkinçiliklerinden peýdalan oňat bilim alýanlyklarynyň ýene aýdym çaýady bolup durýar. Ýeňjilerimize mundan beýlägem üstünde arzu edýän şu bäsleşige gatnaşan ýaşlarymyza bolsa geljekki bäsleşiklerde üstünlük gaýanmaklaryny arzu edýän. Bäsleşigimiň netijeleri hakynda aýtmak üçin Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Taryh we Arheologiýa institutunyň ulamy işgäri Serdar Maşyk söz berýär. Paragaçyň ýaş çaparlary aty we bäsleşik şul biziň okuwçylarymyň şuň gün hormat prezidentiň ýolbaşçylygyna ilme bilime birinjiden içkin ünferleriniň nişan hökmüne häsiýetlendirip bolar. Ikinciden hem şul ýaşlarymyz üçin şol teleýilmisinden görjek beýleki mektep okuwçy ýaşlarymyz üçin ullukan mektep bolup durýar. Bu bähtäşin geçirme ýöne bir zehiler saýlamak däl, ýani ýurdumyň ähli ýaşlaryna şul uğurlarda we beýlek uğurlarda ullukan tapak
lokan bir mektep bolýandygynyň nişany ýokmyny häsiýetlendirip bolar. Dogrudan mektep okuwçylaryň ýaşlarma soraglara bir-birinden bir erjel jogap bermäge finansylar, näme akbat bolmaýsa bu bähtäşik bir zehin bähtäşigi birinin bir üstün çykmaly, orta bir zehine jogap berme, bu çekeleşikli dogrudan gyzykly ýagdaýla gitdi. Şunu gurunan guramaçylyk işlerine de hemmesine bir minnetdarlygyny bildirýär. Şu zehin bähtäşiň soraglara jogaplary ýa-ni şol Alpazymyň aýtýaly hormat prezidentimizin ähli kitaplaryny, ähli uğurlar boýunça nusa alma, ilim bilim alma ähli mümkinçilikler bar. Hormatly prezidentimiň ýol başyna ilim bilim bawatyna da sizin goşantlaryňyza gelecekki ilmi okuw bir bähtäşik goşantlaryňyza garaşýar. Janyňyz sag bolsun, elmedam şol ýaly bähtäşiklerde duşup duralım. Yenilerimizi ıglan etmek için Türkmenistan'ın Daşary işler ministrliginiň Ýewropa ýurtları bölüminiň geňeşçisi, Türkmenistan'ın Ajatdan Daşary Dowul ýaly ýetçisi Nurberdi Amanmuradowa ulu hormatly söz berýär. Sağ olun. Yeniçilerimizi ıglan etmek bilen bir hatarda şu bähtäşige gatnaşan, yani yeniçileriň derejesine yetip bilmedik beýleki ýaşlarymyza, mektep okuwçylarymyza hem hiç şeýle ruhdan düşmeligi, hatyrtyna ondan erjel ýapyşyp inniki bähtäşiklere gatnaşmaklygy, hukuk kazanmaklygy, ol ýerde de üstünlük kazanmaklygy men size de arzu edýärim. Bähtäşigimiziň yeniçileri hökmünde goýulan soraglara, şeýlem goşmaça soraglara erjel jogap bermegi başaran iki tane gatnaşyjymyz bähtäşigiň yeniçileri bolan Halif Ihlas we Döwletýarowa Aynur, biz emin adalaryň adyndan ikiňidi şu bähtäşigimiziň yeniçileri diýip uglan edýäris. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutunyň şahadatnamaty bilen Mar vilayatynyň Mar şäheriniň 1-nji orta mektebiň 10-njy synıp okuwçysy Pena Serdarowy, Aşgabat şäheriniň 41-nji orta mektebiň 11-nji synıp okuwçysy Kerim Muradowy, Aşgabat şäheriniň ýürütülüşdirilen 28-nji mektebiň 11-nji synıp okuwçysy Hydyr Ýelkebaýewy, Balkan vilayatynyň Balkanawat şäheriniň 17-nji orta mektebiň 11-nji synıp okuwçysy Aynawat Hydyrawany, Aşgabat şäheriniň dil derslerini çoňlaşdyryp öwredýän 87-nji ýürütülüşdirilen orta mektebiň 11-nji synıp okuwçysy Selwinyaz Rahmanowany, şeýle Aşgabat şäheriniň dil derslerini çoňlaşdyryp öwredýän 87-nji ýürütülüşdirilen orta mektebiň 11-nji synıp okuwçysy Bike Jamal Ananurowany. Halkara gatnaşyklary institutunyň ýürüýte şahadatnamaty bilen teýlaýladyk. Hormatly ýaşlar, şuňky bähtäşigimiziň akıl paýkas bähtäşiginiň şuňky tapyrynyň ýeňijileri bolup saýlanmagy başaran iki okuwçymyz, yani Daşow vilayatynyň Könürgen şäheriniň Daşary ýurt dillerine ýürütülüşdirilen 8-nji orta mektebiň 10-njy synıp okuwçysy Aynur Döwletýarowany, şeýle hem Maýkuliýew adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanyndaky ýürüýte saatçylyk mektep internatynyň 10-njy synıp okuwçysy Ihlas Haliýewi ýürüýte hormat aty bilen teýlaýar. Kutlu olsun. Ben size bir hikayet aydyp bereyin, Juwan oğlum.
Qadim eýýamlarda bir uly ýurtda Şah Gilgameş diýen sultan bar eken. Kullun bir gününde goza Gilgameş çağıranmış üç oğlunu ýanyna. Diýenmiş. Gara ýere girmeden öň ataňy sizi yrra etsi. Ulu oğlum, meýliň aýt. Bolýan boldum üçüň ýeri böldü bere ýetýän ýeri. Ortonca oğlum sen aýt. Atam, maňa eşil galan ýerin gylly ýaryn. Üçüncüti garaşmandyr atatynyň soraryna. Diýipdir. Menem razy. Ýerin galan mukdaryna. Gama batan Gilgameş Şah. Ýurduny paýlapdyr üçe. Hoş bolupdyr mülk edilen oğullar. Her haýdy öz ýeri bilen başagy. Ara çäk çekýämiş, garym gadýamış. Ol biri daşyna gala gurýarmış. Muny görüp Gilgameş Şah diýenmiş. Ýurdy bölüşdiňiz. Hat kiçelliňiz. Öňe ýol bortdyňyz. Sıçan innisiz. Öň sizden gorkallar tutup ýerler. Öň sizden gaçarlar ýetip ýerler. Netije çykaryň şundan oğullar. Elbet. Partawny faň bölüp bolar ýerini. Öňe nädip böljek onuň howasyn? Nädip böljek üstündäki asmany? Suwlaryny serpip bölüp bolarmy? Kuşlaryň howasyn nenen bölürsin? Şükür. Finagdan geçti oğlum. Birisi vefaly, biri ilirmen. Ey Tanrym, edenine şükür ederim. Belki meni ýadgar geljek nesiller. Ýadykly men oğullarymyň öňünde. Ýöne ýylyň günüň ýurduň bagtyna gara çekilmetin erteki bir günni. Hatta günä etmelen bolsa men sena turup ertak demişe taýýar. Şunki men bir zada ýetýär aklym. Kim oturjak bolsa soy tagtyna ene ata oğlu gyýba, venana bolan söýgütiniň baryny jemläp, watan ýene söze sığdyrmaly bar. Taňrynyň birligine inansa iýliň, watanyň birligine inansa her kim. İl saatına, sada uysa halkyna, diňe şonna, bu soýyly kalkyna. Ýeriňin bolsa, parahatçylyň ýaş çaparlary akyl haýfat beýleşiginiň himayetkarlary bolan Türkmenistanyň Magtubul adamlary ýaşlar guramosynyň Muhammed Balkan Hojalyk Jemgyýetiniň Aýdyň Gijeler Hojalyk Jemgyýetiniň taýýarlan howatlarynyň goşurlaş dawrasyny geçireli. Mehriban parahatçylyň ýaş çaparlary beýleşigine gatnaşyjylar. Anha şunuň bilen
Bäsleşigimizin ikinji tapyryny geçirip gutarýarys. Ýaşlar üçin öwrenmäni, döretmäni, giň mümkinçilikler döredýän Türkmen döwletiniň halkara awraýyny gün saýyn bilinne gallyrýan hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýarys. Hormatly prezidentimizin jany sag, ömür uzak bolsun. İl yurt tähitli, umumy adamzat işleri ilmi damary waşlyklara beslensin. Parahatçylyň ýaş çaparlary akyl paýhas bäsleşigimizi gurnamana ýardym beren himayetkarlarymyz bolan Türkmenistanyň magtul adamnaky ýaşlar guramasynyň merkezi giňeşini, penagatçylar we telekeçiler birleşmesini, Awadan haly açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetini, Muhammed Balkan hojalyk jemgyýetini, Aydın Gijeler hojalyk jemgyýetini, Türkmenistanyň milli ýaý atajylyk federatsiýasyna köp sag bolsun aýdýarys. Türkmenistanyň telewiziýa, radio gepleşikler we kinematografiýa bardaky döwlet komitetining miras teleýaýlymy we Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutynyň okuw studiýasy bilen birlikde Parahatçylyň ýaş çaparlary adly akyl paýhas bäsleşigi Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutyna ýazgy edildi. Parahatçylyň ýaş çaparlary akyl paýhas bäsleşigimiň ikinji tapyryny gurnamana ýardam eden Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň döwlet muzeýiniň agzybir işgärlerini Türkmenistanyň medeniýet ministrligine köp sag bolsun aýdýarys. Hormatly prezidentimiň jany sag, ömrü uzak bolsun. İl yurt tähitli işleri ilmi damy rowaşlyklara beslensin. Bäsleşigi alyp bardy Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutynyň muallimi Aýna Baýmuradowa. Hoş sag bolun.